Ayjan kempir. Bir var eken, bir ýok eken. Gadim zamanna bir kempir bilen bir garryjy goja ýaşaýan eken. Kempirin adyna Ayjan, gojanyň adyna bolsa Gannym Samsam diýer ekenler. Günlerde bir gün Ayjan kempir äri Gannym Samsama "Men goňşularyň degirmenine gitjek. Bir aşlyk un uwemesem, öýde un ýok. Kim öýe gelse, dymyp oturgun. Gepläp Samsamyňy bildirämegin" diýip berk sargapdyr. Ayjan kempir garasyny saýlan soň, olaryň kapysyna bir galanlar gelip, duga okap başlapdyr. Gannym Samsamy oňa ýagşydan ýamandan zat diýmendir. Galanlar gyýgyra-gyýgyra bokurdagyny ýar eden soň halis ýadap öýe giripdir. Gannym Samsamy munno da oňa gelliň gitdiň diýmen edil gün ýaly bolup oturupdyr. Galanlar ony o ýana, bu ýana aralap görüpdir. Ol munno da sesini çykarmandyr. Gaýta galanlaryň iteklän tarapyna ýykylyp, özü dikeldi oturýança gymyllaman ýatypdyr. Bu goja jöwülik edip, "Men oýnajak bolýandyr" diýip, galanlar kisesinden çakysyny çykarypdyr da, oň bir gulagyny kesip taşlapdyr. Gannym Samsamy aýalynyň aýdanyny etjek bolup, şonno da geplemändir. Şondan soň galanlar öýdürüp, togurlanyp boýlan täzeje keçän alypdyr. Barbyr gardymy oturupdyr. Galanlar muňa begenip öýüň böwrüne daňylygy duran gölänem alyp gidipdir. Bir haýykdan soň Ayjan kempir öýüne gelipdir. Görse, öýüň içi agdar düňder edilipdir diýer. Muň sebäbini soranyny äri, "Öýe bir galanlar gelip men gepletjek boldy. Geplemedim. Gulagymy kesdi, dymdym. Keçän aldy, sesimi çykarmadym. Göläni alyp gitdim boli, sen aýdanyňdan çykmajak bolup dymdym. Ýagşy da bir iş edipsiň petigara. Men öýüňi ogry uranyna gepleme diýmedim ahir" diýip, kempir mundan soň ýaş gelini alyp bedenipdir. Ýüzüni perde bilen örtüp, galanlaryň ýygynyň ýetipdir. Uzak gitmän, ol göläni ýydyp barýan goltugy keçeri galanlar görüpdir-de, gapdandan uwuz basyp, gyýa bakyp çykypdyr. Bir ýaş gelini gören galanlar sakka duranyny duýman galypdyr. Kempirem oňuňuna baş egip salam beripdir-de, "Ýagşy ýigit, men seni düýüşimde gördüm. Aşyk boldum. Sensiz bu dünýä maňa dat. Meni aýal edip al ýa-da şu duran ýerimde öldürüp git" diýen. Bu söze galanlaryň köki gelipdir. Ol, "Maňa geregi de sen ýaly ýaşajyk gelinni. Sana duş eden Allaha şükür" diýip oda köze düşüp, Ayjan kempiriň elinden tutuberjek bolupdyr. "Meni aljagyň bolsa, mollo tapda nikah gydyr. Bolmasa teniň tenime degmedin. Men dogup dörep, nämehremiň tenini tenime degirden nasar dälip, kempir nädiren ýygat edipdir. Perwana dönen dulwed wagt gelini ýygyna tirkäp mollaň öýüne ýürüpdir. Nikah gıymakçı bolan mollo aýalynyň ýanyna oturan geliniň adyny soran. Ayjan kempir galanlar eşitmediýäli haýalja gepläp, adym degmesin diýipdir. Nikah ýylypdyr. Kempir şoýyja galanlar bilen mollanyň öýüne ýatmaly bolupdyr. Mollanyň bir bet gylyk gaharjan aýaly bar eken. Başyny ýastyga goýan soň, säher şakırdam oňa ýakmady eken. Giýje ýarymdan agandan soň galanlar gelini elini uzady beripdir göri, gelini mojuk üskürüpdir. Bu sesin eýetin tanan mollanyň aýaly ýat degmesin diýip azgyrlypdyr. Kempir galanlara "Eşitdiňmi? Giýje degmesin niýe" diýen. Galanlar soňam gelini bagyryna basjak bolup 5-6 gede hyýal edipdir. Her gedegen mollanyň aýalynyň ýat diýen degmesin diýen adymyny sesini eşitip ümsün bolupdyr. Netije çykmajagyny bilip, galanlar daňy golay uka edipdir. Kempire de geregi şol eken. Ol keçesini goltugyna gysyp, galanlaryň ýyl boýy aýlanyp toplan 500 urup usulluk bilen goltugyny sogurup alypdyr. Soňra oň eşegini minip, gölesini ýydyp, öýüne gelipdir de çalyna ýörüpdir.
Ýerşaryp duran kempirini gözü düşen gannym samsamy, ýer keýwany keçe bilen gölän ary bildiňmi diýen. Olary ha baýaky allym. 500 rupiýasy bilen eşeginenem diýinip gaýtdym. Bir köýen zat gulagyny kesmäge ýetişmedim. Şu galada ýaşasa, onuň görberýäse diýip kempir buýsonç diýip bermişim. Şeýdip Aýjan kempir elden gidiren halal malyny arty bilen gaýtaryp barypdyr. Innähe öýlenmäge gurum satjak diýip beren galanlar bolsa, henide bugüne çennem ýylpyr gelmese kögöjekläp gaçyp bermiş.